Salam gaderli watandaşlar, salam mähriban illeşler. Sesim gowy işdilýärmi? Kim bar bolsa seslensin. Bir-iki sany adam bara meňzeýe. Kompýuteram maňa ekranyna tenniýe. Sesinimi açaýyn. Onu näme watandaşlar, häzirlikçe adamlar ýygnanşýança men başlaýyn. Başyny ýanky giriş edip bereýin ilki. Bugünkü temamyz barada. Ine bilişiňiz ýaly watandaşlar, biz ne şu Hazine we Maliýe Komiteti açyldy. Ana ini birnäçe gün bäri ýanky biziň kardeşlerimiz, beýleki kardeşlerimizem ekranyna gurun berýärler. Diňleýänsiňiz elbetde, ine meni bugün siz bilen gün efir etmek isledim şo barada. Benim öz bilenimi aýdyp bererin, sizem soraglaryňyz bar bolsa soraglaryňyzy berersiňiz. Ine şeýdip bir ýarym sagadam bolsa, bir 30-40 mundam bolsa şu gepleşige edeýin edim. Her günem elimde öp durany. Salam watandaşlar diýe. Salam watandaşlar, salam. Dörd adam görünýär. Ona näme gepleşiň başyny diňläp bilmedikler üçin şolar üçin aýdyn, soňundan gaýtalap ýene görüp bilersiňiz. Meniň wagtym birazjyk çäklirak, şoň üçinem garaşmaga wagtym ýok. Başlap bereyim ýan. Ine Hazine barada aýdamyzda ine görýänsiňiz daşda göreklerde bütün dünýä ýüzüne syna diýänsiňiz bolup geçýän zatlary görýänsiňiz. Tanayan, has tanalyan ýurtlar bardyr, belki tanamayan ýurtlaryňyz bardyr. Esasanam kiçirak ýurtlar we Afrika döwletlerinde de we Aziýa döwletlerinde de we Ýewropaň içinde de we kiçijek döwletler, köpsiniň adyny bilýän dälsiňiz belki. Ine şol kiçijek döwletlere garamazdan şolaryň köpsi demokratik döwletlerdir. Hemem şol döwletlerde hazina diýilýän zat işleýändir. Ine şol hazina diýilýän zat işleýän ýerine şol döwletde ähli zat yer ajaýyp goýulanır ýerlerine. Ine misal alalyň aýdaly Norwegiýa döwleti. Ulakan döwlet delken ýa-da Ýewropaň beýleki döwletlerini, meselem Şweçydy. Şoňa meňdeş döwletleriň sany kän. Dünýä ýüzünde şu döwletleriň sany kän. Ine olaň içinde Kanada bar, Amerika bar, uly döwletleriň biri. Döwletiniň ululygyna seredip alamyzda Rossiýa gaty uly döwlet. Onun döwletiniň aňyrsy bärsi görnenok yer territoriýasyny diýip diýende, territoriýasynyň aňyrsy bärsi görnenok. Meselem Rossiýanyň bir böleginden, ýanky bir aýdaly Anapa tarapdan näli, ýa bolmasa şol Ukraina ýakyn Belgrad meselem şol territoriýadan uçup samolyotla uçaňda aňyry başyna çenni bir 10 sagatdan kän bolmaly. Ine şolar ýaly uly territoriýaly döwlet, Worset 140 millionam halky bar. Ine şol döwletde siziň pikiriňizçe hazina barmy? Ne işleýärmi hazina? Meselem. Ýa-da şoňa meňdeş döwletler gaty kän. Esengi döwletleriniň köpüsi şeýle. Hazina barmy şolarda?
Ine näil işleýär. Şol döwletiň sistemasynyň oturduluşy, gurunuluşy, ýöredilişi, adalet bolsun, prokuratura bolsun, ýustisiýa beýleki, islenlik bilim edarasy bolsun, medisina edaralary islenligini alyp tutup görüň. Şol döwletlerde hazyna ýok ýerinde, hazyna işlemeýän, aslynda nämedigini bilmeýän ýanky döwletler emma esengi döwletleri, meselem Orta Aziýany alaly. Tapawuty ýok. Şu döwletleriň haýsyny alaňdady, şol döwletlerde hazyna ýokdugy, hazynaň işlemeýänligi mesemälim görnüp dur. Ine şol sanada biziň Türkmenistanymyz ine şeýleräk. Watandaşlar, buny nämeden mysal getirip bereyim size? Hazynaň ýoklugy, hazynaň işlemeýänligi. Ne meselem Türkmenistanda näçe pudak bar? Aýdaly sanyny häzir biljekler ýöne şolaň içine ähli pudaklar girýär. Onuň sany ýyl gelligiçe köpelipdir. Biziň bilmeýän pudaklarymyzdan bar ekeni. Ine nime diýe? Dünkü bir habar goýupdyrlar. Gysga habarlar goýýar Türkmenistan ine biziň garşymyzda. Ine şo ýerde şey diýe, telekeçiler çünniýe, ýanky ýa kiçik kärhanalar üçünniýe, online niýe, ýanky nalog tölemäge dostupy etdik diýe. Online asyl bul näme üçin edilýär? Şol edaralardan, çasny ýanky hususy edaralardan pul ýygnamak üçin, ýygym üçin edilýär. Edilýän ekeni. Inni o ýerde näme diýär? Online etdik diýär, ine size ansat bolar ýaly, şo tak girip diýär, öz hasabatyňyzy görkeziň diýär. Ine siziň näçe girdijiňiz bar diýdi. Ýyllaky girdijiňizi şo ýerde görkeziň, bizem sizden nalog alalyň diýär. Ine şu serediň edilýän zatlary. Bu näme üçin aýdýar men size? Şol täzirlikleri göreňizi bu gulakdan girip bu gulakdan çykyp gitmesin diýende üns beriň diýen zatlaryny. Şey diýär. Ähli dokumentlerinizi diýär, kimiň çasny kärhanasy bar bolsa ähli dokumentlerinizi alyp geliň diýär. Şol merkezi idara başygatdaky ministerstvo eken ol aslynda. Halky adamlary we raýatlary ýanky şeýlere edip aýdýarda, halkyň ýaşaýyşyny gowlandyrýan idara diýär. Ýanky halkyň ýaşaýyşyny kadalaşdyrýan, ine şolar ýaly edip aýdýarda, idara diýär. Bularyň tapýan sözlerini bana, men häzir ikinji de gaýtalap şonu diňlesem ýene de gaýtalap biljeklerler şolaň tapýan sözlerini. Şolar ýaly bir nähili edip aýdym, beýniň ýuwjy bir neme ýatda galmajak sözlerim tapýar bular. Halkyň ýaşaýyşyny gowlandyrýan ministerstwomyşyna. Ine halkyň ýaşaýyşyny iş bilen üpjün edýän, şolar ýaly ministerstvo bar eken. Näçe edin? Şolaň öz web saýty bar diýe. Şo da web saýtyna girip diýe, siz diýe, dokumentlerinizi neme registrasiýa edersiňiz diýe, öz idaraňyzy ine şo ýerden nalog tölersiňiz diýe. Ine şeýlerek. Ondan inni nime barady? Şu nimeni bilesim gelýär. Şu gün ýaýlym gidip durmy, watandaşlar siz görünýär, size görünen okmaýyn. Şonu biriňiz ýazyň. Hiç kim hiç zat ýazmady. Belki size görünýän näler? Biriňiz bir zatlar ýazyň, gaýrat ediň. Haýyrly akşamlar diýe ýurtdaşlar görünýär, salam ileşler, salam. Görünýär bolsa bolýar. Bir özüm gürläp oturýarym kam diýen. Menem kompýuterden başym çykyşym bolýar-da. Ene şular ýalyrak watandaşlar şey dip beýin ýuýarlar. Şo çykarylýan gysga habarlar bar, şoňa üns berip nemeden diňläň, ýöne geçip gitmeň bir sapar diňläp. Sebäp bular Türkmenistanyň internet ýok ýerini online etdik diýe, geliň diýe, girin görüň özüňiz diýe. Buňa biziň güljekmi, aglajakmy? Inni şu hazyna barada dowam edeliň watandaşlar. Menem şu
Hazine ve Maliye şu komiteti barada bu hazineň näme üçin döredilmegi, döredil döredilenligi, näme üçin gerektigi barada menem öz pikirim aýdasym gelýär. Ine ýan gaýdyşmaýaly şu islendik döwletleri alyp göremizde şolarda hazine ýok. Hazine ýok ýerine de diktatura bar. Diktatura bar ýerine de näme diýmek bu şol döwlet bir adamyň eline diýmek. Ne şeýleräk. Inni mesele bu ortada alalım. Ortada alsak oturan yerine Putin prikaz verip bilýär, buyruk verip bilýär. Näme diýär? Şol Merkez Bankyň nemesi var, başlygy Nabiulina familiýasy bolmaly. Elvira ady, Elvira bolmaly. Nabiulina. Şoňa şey diýär. Plança milyardy diýe, plan ýere geçir diýär. Olam kabinetinden çykyp gidýär. Bignak bolýar da. Olam kabinetinden çykyp gidýär. Men etmeýän onu niýe? Ol hiç ýyly kagady ýüzünden aýdan oga, maňa dillen aýtdy diýär. Men etmeýän onu niýe? Onuň ona hili etjek dälsin prezident ol, ona hili etjek dälsin diýär bolin. Men niýe soň kun türmäge gidip biljek däl diýär. Ondan soň bu näde diýen ekeni? Bul soň şonu etmeli bolanna adamsy bar ýany ýoldaşy. Şogul çekýän ekeni. Inni bardy geldi sut bolaýan ýagdaýynda, hani şo milliardlaryny ýere gitdi, tap diýilen ýagdaýyny bunyň gollal. Hiç kim hiç sadda kazat etbilenok. Bu adamsynyň golu adamsam o bankda işlän, ogam adamsy wapşy dahly ýerem ýok. Ne bolýan zatlar şular ýaly pysy-pyjurluklar bolýar. Şo pysy-pyjurluklar bolýan döwletde hazine ýok diýmek. Bir oturan bir adam, prezident, ene 20-25 ýyllar oturan adam, eli bilen şey diýip prikaz berýän bolsa, bar şo plança milliardy şo tak geçir diýän bolsa, hazine ýok diýmek. Diýmek, şol islen adam penjesini urup bilýär diýmek. Ne şunça pul gerek maňa, şunça pul alýan men, gözüňe basyp alýan niýte diýmek. Şo döwletde hazine ýok. Şo döwletde hiç ýyly ýanky hiç bir pudok garaşsyz däl. Ýanky garaşly bolýar. Bir adama. Onuň şol adam näme diýse şonu edýär. O hojalygyna da burnu sokup berenler prezident bolsa, ya bilimine de burnu sokup berenler kitabyňa da ile bolmalylar. Kitabyňyzda men suratym durmaly. O meniň aýdan datlam bolmaly, men hapda goşgy bolmaly, meni tariplenmeli, men tariplenmeli diýip näşler ýaly burnu sokýan bolsa, ýa-da medisinasyna burnu sokýan bolsa, ine o taýdan kardiologa gurmaly, bize ine bu taýdan onkologiýa gurmaly, dispanser bu taýdan tuberkuloz dispanseri gurmaly, onda da plan işlemeli, plan doktor gelsin şo taýda işlesin, plan sen beýlek gitsin, welaýata gidip işlersin diýip şeýdip burnu sokýan bolsa, ýa-da oba hojalygyny meselem. Bu taýdan bu ýyl paňy tekersiňiz, buğday meselem. Buğday ekersiňiz, buğday guramanka diýdiňen paňy tekersiňiz diýse, da buğday alınmanka. Wagty geldi, dawaýyň bolun, dawaýyň. Ýydyňdan bu paňy tekin diýse, bol aşagdaky leppeý diýip duranlar bar. Prezident diýdi, biz ýok diýip biljek gel. Prezident diýdi, gurrun gutordy diýer aşagdakylar. Dogrymy? Onuň näme bolýar? Şo ýerde hiç bir pudok garaşsyz ýanky diýip bolanok. Hiç bir pudok garaşsyz däl. Öz başdak däl. Öz ygtyýarly däl. Öz etjegini edip bilenok. Daýhanam şoňa bagly, pedagoglarym şoňa bagly, medisina işgärem şoňa bagly. Iň berki lýotçyklar bar. Ýa-da avialiniýalar bar. Türkmenistandan bir sanjak avialiniýa bar. Avialiniýalar diýsem o köplük sany bolýar da. Meselem taşerutlerde avialiniýalar kän, gaty kän. Bulu uçýan samolyotlaryň hetdi hasaby ýok. Ýöne Türkmenistana gidip gelse ullakan bir döwlet kartada ýeremma. Özüniň giyimini bar, özüniň baýdagy bar, özüniň nemesi bar, hemme zady bar. Konstitusiýasy hemme zady bar. Ýöne bir sanjak
Ýanky aeroportpa olam işlänok. Bir sanjak avialiniýa bar, olam garaşly. Ine şo garaşly bolan ýagdaýynda şol bir döwletde iň bärkisi avialiniýaňam seniň garaşly bolsa, seniň uçup biljek ýeriň nire bolýar? Belki vilayet arasydyr. Belki Türkiýedir. Hawa. Deport bolanlar zor bilen alyp gaýtmalydyr. Gitmeli bolýar hawa. Ine şular ýaly ähli pudoklar bir adamdan zawisim bolsa-da, garaşly bolsa, bir adamdan hiç bir zat işläp bilmeýär. Hiç bir ädim ädilmeýär öňe. Öňe gidişlik ýok. Ine şo döwletlerde hazyna ýok diýdik şol. Hemme pudok bir adama garaşly şeýdi, bir adama seredip agyna bakyp oturan bolsa, garaşly diýmek şol. Bular ýaly ýagdaýda döwlet öňe gitmeýär. Döwlet hiç wagtam bir üsen döwletleriň hataryna girilmeýär. Ýyllap oturarşydyr şuna. Ýyllap oturar. Ine bu zatlar men näme üçin aýdýan size? Şu hazynanyň gurulany, şu maliýe, hazyna we maliýe komitetiniň gurulmagynyň iň esasyny sebäpleri şu. Şol gurulan, şu wagtky gurulan hazyna we maliýe komitet bar. Ine şu absolutny garaşsyz bolar. Şol Türkmenistan döwleti, prezidentlik döwleti bolsun, parlament döwleti bolsun. Onuň halk çözer ýöne şol garaşsyz bolmaly hiç kimden. Häzir men size nimänem okap bereýin. Hazyna we maliýe komiteti şular aşagdakylar düşündirýär diýe. Hazynanyň ýeketek we şüphesiz iýesi halkdyr. Ene prezident ýanky aýdyşmaly bir hemme pudok bir adamdan prezidente garaşly bolup oturan bolsa, ene bu taýda bu ne dokument. Legalny dokument ene şu. Ine şuna şey diýär. Hazynanyň ýeketek we şüphesiz iýesi halkdyr diýär. Siz watandaşlar, şu hazynyň iýesi siz alyp ýöretjegem siz, şunu düýbüni gurýanam siz, güýçlendirjegem siz. Hazyna näçe güýçli bolsa, döwlet şonça öňe gider. Şonça ösüş gazanır. Şonça özgörüşlikler bolar. Düşünýäňizmi? Ýygyny okaýyn. Ikincisi. Hazyna mülküň we türkmeniň gelejeginiň kepilidir diýär. Ine bu gelecek, biziň gelejegimiz ýanky aýdan zatlymy? Biziň gelejegimiz. Ine şonuň kepilidir diýär. Siziň intek dogmadyk çağalaňyz bardyr. Dogulan çağalaňyz bardyr. Mektepde okap ýörenler bardyr. Ine okuw ýermeler bardyr, ýokary okuw jaýlaryna. Ine şularyň hemmesiniň kepili şularyň bilim almasy üçin, şularyň bir bilimli, ilmli gelecek ýaşlar nesil bolup ýetişmek üçin ine şu hazyna kepildir diýär. Ine siz öz çağalaňyzam okudyp biljegiňiz 100% garansiýa berýär. Bilimli boljagyna, gelecegiň. Sebäbi hazyna bar döwletde hazyna düýbüni bir döwletiň düýbi, kökü, damary, fundamenti. Bundan güýçli zat ýok. Ine şu dogry gören ýagdaýynda gelecek bar, ösüş bar. Ine gelecek çağalar bar, ýanky nesil, gelecek nesil. Şularyň hemmesiniň bilimli, ilmli bolmagy şu hazynaň bähbidi. Hazyna gerek şu zatlar. Siziň belki öz çağaňyzy okudasyňyz ama gelýän näler häkkä beriňiz. Ay çopan bolsun, ýa bir ýerde fermer bolar, ýa bolmasa halda okusun, okuw geregine däl diýmegiňiz mümkin. Ýöne hazyna üçin, şu hazynaň berk bolmagy üçin, düýbüniň fundamentiniň berk bolmagy üçin siziň çağalaňyzyň bilimli bolmagy gerek. Bu hazynaň bähbidi. Indi watanaşa ýygyny okaýyn. Punkt A. Adalet mülkün sütünüdür diye. Adalet
mülkün sütünüdür diye. Mülk deyip näme düşünýäňiz? Mülk Daşdöwrekdäki görýän ýanky ýerleňiz bardyr. Türkmenistanyň dün saparaga aýdyp berdi diýen Türkmenistanyň territoriýasy bar. Näçe mün kvadrat metr. Şu territoriýasy hemmesi halka degişli. Hemmesi halkyň elinde, halk eýesi şo giden ýerleriň. Şo ýerde suwam bar bolsun, dagam bar bolsun, çölem bar bolsun. Ähli yeri halkynky bolmaly. Düşündirip berdi. Inni mülk ine ýanky derek, biderek gurulan, gereksiz gurulan oteller bardyr. Hatar bolup oturan oteller bar. Başga binalarym bar, banklarym bar oň içinde. Başga senagat ýene plan görlähet öýle idaralar gurulup kän guruldy. Itine bir köşk gurdy, atyna bir köşk gurdy. Bir gurulan zatlaryň hiç hasaby ýok-da. Heykeller açyly ine gerekmejek. Ona näme ulanjak senine? Bardy gelinde satyga çykarylýan obýektler. Ýöne bu atynyň ýa etiniň nemesini näme heykeli näme ulanjak ulanar ýaller. Emma şo gurulan ýanky itiň atyň neme keselhana, hassahanalar ýeneleri bar. Ine bularym satyga çykarylmak mümkin. Şo ýerde haýsy edaralar, haýsy gurulan binalar işlemän uğru yatan orta bit basyp mene aýdýarlar watandaşlarymyz bit basyp ýatyr diýe. Onu şol guğry ýanky boş duran binalary şo durkunna saklamak üçin, şo bir durkunna saklamak üçin içinde bir ýaşamaly. Iň berkisine jaý satyn alýanda daşyny gulplap, taşlap gitseň, 1 ýyl, 2 ýyl, 5 ýyl, 3 ýyl taşlap gitseň, şol içinde ýaşalmasa neme diýär? Stenalar zatlarym bir mold diýede ingilisçe. Türkmençesi neme diýen şoň? Zeýdäle neme bolýar? Kerepleýän ýaly näme diýilýär şoň? Sözi ýatdan çykdy. Mold diýek, kim araňyzda bilýän bolsa. Plesin, orçası plesin, türkmençesi zeňleýä. Bir hili ýaşyl kerep ýa zeňleýändir, ine şoň zatlar üsüp başlaýar. Ödem gitdikçe üsýär ol. Köpelýär gitdikçe tutýajaň, onuň sen ony ýene öňkü durkuna getirip bilen ok. Getirip bilýän, ýürüte bir slujba tutmaly, şonu ýürütip maska gyýyp dadyp, ony arasalap sepmeli kimikatlar bar, sepişdirip ony ýene-de bu betre edip aknolaryny, aýlaryny, penjerelerini, kapylaryny açyp goýup şoň ýaly gaty işken. Ine men diýjek bolan adym ýanky neme bar? Gurulan oteller bar. Bir topar hatar hiç kim ýaşanyň içinde de bit basyp ýatyr diýe. Şonu saklamak üçin, şoň içine ýyllyk gyşda zatda neme etmedi ýaly içiniň atapleýenler doňmady ýaly ýyllyk belli bir derejede ýyllyk saklamasaň ýarýasaň turup bolary. Soğuk bolsa içinde de suwam galsa, onuň o doňýada suw doňana näme bolýar? Ine suw doňana çişýändir. Ulolýar, ýanky göwrüm ulolýar nemeň. Neme suw görnüşinde, suwuk görnüşinde oňýalyk bolanyp, doňsa şo çişirýär. Onam suw turba sygmanam ýarýar. Ine şoň ýaly uly awariýalar bolýar. Onuň işi has agyr bolýar. Ine şol ýanky şol edaralaryň hemmesi ýanky mülke girýär. Türkmenistanyň ýanky mülküne girýär. Ine şu A punktda şey diýär, adalat mülkün sütünüdür diýär. Adalat ýok ýerine şol hazyna da işläp bilmez. Adalatly bolmaly. Ýanky Türkmenistanyň adalat ministrligi bar. Ine şol adalatly bolmaly. Adalatly bolmasa hazyna işläp bilmeýär. Şoşanyň diýe sütünüdür diýär. Arkasyna durmaly. Ine B punktu gap berin. Hazyna mülkün goragdyr diýär. Hazyna ýanky mülkü bar, mülk. Ýanky ýerler, ýanky zawodlar, fabrikler, gurulan oteller, bolgusyz ýene şularyň hemmesi köpsi diýen ýaly işlemän dur. Ine şular satyga çykaryljak. Satyga çykarylan ýagdaýyny bul auksion bolmagy mümkin. Inni şu hazynaň aşagyna elini goýan watandaşlar bar.
yankı daşyň aşagyna eliň goýmaly ýere. Ine şol watandaşlar bular yankı mülk satyn alanlaryny yankı islenik obyekt, islenik ýer satyn alýan, boş ýer satyn al. Näçe gektar tapawut ýok. Türkmenistanyň ýeri gaty giň ýeri bar. Şonuň 3'ten 2 bölegini näme tutýar? Boş ýerler tutýar. Boş yatan ýerler, zyňylyp yatan ýerler bar. Çägelikler bar, gumluklar bar. Ne şo 2 bölegine şondan ibaret. 2 bölegi. Hiç kim ýaşanok. Ýene bar otaýda çopanlar bar. Guýy näme edip şo guýyň töwereginde ýaşap ýören nemeler bar. Göçüp barýan amma şo taýlary. Guýy esasy adamlarda näme gerek? Suw gerek esasy. Suw bolmaly. Ýaşaýyş üçin suw bolmaly. Onam diýindirdiler Türkmenistanyň o deriýasy gowraty, bu deriýasy gowraty, etrek gowraty, Murgap gowraty. Murgaba bir wagt gowraty. Murgabyň gowranyny häzir aýdaýyn näçe ýyl bolandyr Murgabyň gowranyny? 20 ýyl arkaýnan bolandyr. 20 ýyl. Täbi şo wagtlaryň tek men şu Türkmenistanda ýaşaýansam, eýem içinde mallar gezip ýördi. Şo ýarymy gowrap, ýarymy gowraman. Bir şo wagtlar hem diýýärdik, bu näme suw azalýaka diýip o wagtlar görýäňizmi? Biziň hem näme jahilligimizde şo suwuň näme üçin gowraýany bilemiz okdukda. O nemeden gelýär, o tarapdan, dağ tarapdan, Owganstan tarapdan, jülgelerden, ýokardan gar ýagyp şo dağlaryň üstüne gar durýardy, soňdan näme edip berap daýdyp jülge kene o töwerekleri. Dağ bolsa jülge bolmazmy? Ne şolardan gelýän suwlar ana şol şeýdi Murgabam ýanky. Tejenler ýatam gowranlar mukadýan men köpden bäri Türkmenistana baryp göremok. Belki araňyzda bilýänmedir. Tejenler ýaty bardy şo taýda nemede. Tejen taraplarda. Üstüne hem geçýärdik, oň eýlek köpürsem bolmaly. Bilemek gowradymy, gowramadymy? Ana olam gowradym, Amy derýa, Gatyuly derýa. Ana onam gowratdylar. Şeýdip suwsuz galy Türkmenistan. Ýanky aýdandadym, suw bar ýerine ýaşaýşan bolýar. Ne çöllede şoňaly guýy zat bar bolsa, adamlar goýun bakyp şo ýerlerde ýaşap, göçüp ýaşap ýören emma keppe salyp nemeden palçykdan atdan çaý salyp. Ine şo hazyna mülküň gowragydyr diýäni, hazyna degişli ýanky mülk, ähli mülk diýip şoň içine näme girýän bolsa hazyna degişli şol. Hazynyň hakkı bar şonu sattyp çykarmana, satmana, onam degerli adamlara satmaly. Ýöne satyn alyp ýene de bu nemeleň gurban bolan edişýäli ýere de taşlajak bolsa bolmaýar ol. Ony şol ýöredäjek adama, ýüregi bilen işläjek adama, der dökäjek adama, şol ölü ýatan obyektler, ýani koňda tök obyekt diýilýär-de. Bilýänsiňiz tök nämedigini. Ine şo tök obyektleri ýene de diriltmäge, ýene de ýöretmäge gujurly, gaýratly, işeňir, işi başarajak adamlara satylmaly. Ýanky auksion diýänim, onam bilemok bahasy belki $1 başlar, belki $10 başlar, belki $100 başlar. Obyektin inni çykarylyp, pul çykarylyp salynan mukdaryna seredilmez sebäbi ony pul ýomak üçin, pul aklamak üçin meselem 1 milliona durýan bir zdaniýany olar baryp 500 million edenler, 300 million edenler bellisi ýok. Näçe pul çykaran ol neme giden pullaň hiç hasaby ýok da ýöne satwa çykarlaryna ol aşak bahadan başlar. Onu meselem aýdaly bir otel dur diýeline, arkada diýip bir otel bar diýeli misal üçin. Durine. Aýdaly olam 3 etaj, 5 etaj diýeli. Indi şonu näme ýasap, näme edip bolar? Satyn aljak adam özüniň başarnygyny ilki ölçerip görmeli, terezäme ünnürip näme edip biljek? Şol duran eda ýanky bina bar. Şondan näme edip biljek? Nämedeňde Türkmenistanyň hazynasyna näili girip biljek. Sebäbi sen nalog tölemeli. Sen nimäni nalogyny tölersiň? Her ýylly bir sapar nalog tölersiň. Ine Ýewropa döwletlerine her 3 aýdan bir her kwartally tölenýär. Türkmenistany bilmedim 3 aýdan tölenýän bolmaly. Bizde bärde her ýylly bir sapar tölenýär nalog.
Ondan soň özümiz ondan soň nime halkyň özü çözer. Nähili nähili töledjegini. Emma şo ýanky binany satyn alan adam elinde näme iş gelýänini özü ölçermeli. Özüni bilini başarjaglygyny tereden minirip görmeli. Şundan men şu zat ýasap bilerno, şundan men şunu edip bilerno diýip. Belki sady etjekdir. Belki surat çekýän bir mektep açjakdyr çağalary ýa bir dutara öwredýän bir sady öwredýän bir mektep açjakdyr çağalary bilip bolmaz. Biri lager etjekdir, kim bilýär. Ya biri men başga bir fabrik açjak şoň içinden ýer. O adamyň öz başarlygyna bagly. Onuň meselem ömür araňyzda diýär-de, käbirler diýär-de hiç zat edip görmedim, men hiç zat başarman diýen watandaşlarym bar-da. Ya şoň ýalar bardyr belki. Ine olaram şey edip özüni tereden minirip görmeli. Haýsy zady öz ýüregini kybapda şörse, özüm şunu başararnow diýip nemese ana onu şolurdan ýapyşyp biler. Bilmeýän zatlaryny sorar, öwrenir. Şolar ýaly inni se punktuna okaýyn. Nesil hazynanyň güýjüdir diýär. Ine ýaňa aýdyp geçdimi? Nesil hazynanyň güýjüdir diýär. Biziň gelecek neslimiz näçe bilimli bolsa, näçe ilmli bolsa, näçe başarjak bolsa, ine şol hazynanyň güýjüdir diýär. Sebäbi hazyna güýçlenýär. Näme üçin? Sebäbi şol nesil bilimli, ilmli bolsa, ýanky güýçli tehnologiýalar ýa ýeneler şoňa meňdeş ýanky bir täze zatlary gurnap, täze zawodlar açyp, täze bir gerekli, hökümete gerekli, halka gerekli bir önüm öndürýän bolsa, meselem aýdaly meselem mysal getirjek bolýan häzir. Bir robot öğretti diýeli. Mene bir institut öğretti. Şo ýerde de ýanky studentler okudýarlar. Ene şol studentleriň içinde de güýçlüler bar. Aýdaly robot öğretti. Robot sen meselem sen öýde ýok wagtyň aýdaly sen bir işiňi edip goýýar-da. Öýüňi ubork edip goýýar. Meselem intak biz 20-30 ýylyň bunun tiz wagtda şo zatlary ýetmegi mümkin. Ol Japoniýa ýa döwletlerde eni de mana şu wagtdan bar robotlar. Öýüne plisosna çen edip goýýarlar. Bütüne çenni. Ene şolar ýaly robotlar bar. Sen ýeriňden turmagy ýagdaýyň ýok meselem. Maňa şo diýär çay getirdiýän, nahar getirdiýän, nemeli podnosly sen öňüňe getirýär robot. Onda diýersiňiz öýlenmegem gerek gelken diýip. Robot işläp durjak bolsa, şo knopkasyny basýaň, bar nahar getirdiýän, çay getirdiýän. Şo döwürlere de bizem ýeter nesip bolsa, şu gidişimizde. Yani vatandaşlar arasında değişýänem değişmeli ýerem bar. Ine şolar ýaly gelecek diýä hazynanyň güýjüdir diýä. Ne şolar ýaly güýçli, ilmli, bilimli ýaşlarymyz bolsa, belki bizim tek özümizde samolyot döredýän zawodum gurar. Ýene 5 ýyldan, 10 ýyldan. Hepmidat bolup biler. Adam eder diýe. Ene diňe bilim gerek bize. Biziň ýaşlarymyzda, biziň gelejegimizde bilim gerek. Bizde iň gitmesli edýän zat ene bilim. Şonu ýok etdiler. Onuň bilýänsiňiz ýürütelep ýok edilenni. Biziň armiýamyzy näme etdiler? Meniň en gynanýan ýerim Türkmenistanyň armiýasyny ýok etdiler. Temtekid etdiler. Hiç zat galmady. Sallatlar, eskerler, itin ardygyny tutýarlar. Bir esker diýeniň dagy bir men ýene-de gadymy näme gözeňme gelýär-de öňkü türkmenler, silbetelpekli, gyrmyzy donly, bilinäki gylyç dagyň uzunlygy 1,5 metr. Şolar ýaly gaýdygysyz nemeler, eskerler gözeňme gelýär. Türkmeniň hakyky ýigitleri. Hani biziň armiýamyz, hani biziň harbymiz Türkmenistanyň. Ýok. Ýitirmetdiler. Ýok. Bardyr sany. Bardyr ýok diýjek däl.
O zorlap eýdip äkidip gulluk etdirýärler, o pahirler içinden tähel üflesen ýykyljak o çağalar. Ol 80 kilo 90 kilo bolup gidýän esker 2 ýylyň içinde sünk bolup gelýär. Diňe şo sünküniň daşyna hamaýlanan sünk bolup gelýär. Gullukmy ol? O buğdaýy suwa gaýnadyp berýärler. Bu näme diýmek ol? Ol äsgermezçilik. Ol seniň mertebeňi dip bilemek diýmek. Şo ýerden şo taýnyň ruhuny öldürip 2 ýylda şo çağaň ruhuny öldürip bir mankurt bir zat edip ýetişdirip ondan şey edip ýerýärler. Onam sanan gaçyryp urup ýanky mertebesini dip bilep döwüp ejesine basyna ýetip inde şu 2 ýylyň içinde şey edip meni ýygyna uradýarlar. Indi şol 2 ýylyň içinde şol urgulary gören ýigit aýdaly 20 ýaşynda ýigit şol urgulary şo dipleri gören ýigit öýlenni diýeli. Öýlenni ol aýalyna, çağalaryna garaýyşyna ägili bolar öýdýäňiz. Ol sebäp 2 ýylda onuň adam kärçiligini öldürip ondan iýerdiler öýüne. Ondan gelýär. Adam kärçiligi dip bilenip onuň olaglaryndan dat garaşma. Hiç bir soň çağasyna, çugasyna hormator ýa aýalyna hormator diýip pikir etmäň. Men onu ýalada garaşamok. Indi nime hakda edeýin? Bu ýygyň dowam edeýin men okap gutaraýyn. Forma D nime? Punkt D. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisidir diýär. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisi ýa-da notariusydyr diýär. Döwlet hazynanyň tasdikleýijisi. Ine o punkty. Ýe punkty topragyň eýesi Türkmenistanyň halkydyr diýär. Ine bir sapar. Şol toprak Türkmenistanyň näçe min kvadrat metr ýer bar bolsa, halkyňky diýär. Ine bular 100% boljagy. Halk ine siz eýesi şol 5 metr bolsun, 100 metr bolsun, 1000 metr bolsun, siz eýesi. Näçe yer satyn alasyňyz gelse, yer sizinki. Siz alyp bilýäňiz, isläni matyny satyp bilýäňiz. Ine şolar ýaly nime bolmaly? Kanun şonu ýaly bolmaly. Hazyna bar ýerine ine şonu ýaly bolmaly. Hazyna halka çykarmana, hödretmäne ine şonu ýaly nimeleri bolmaly, ukyplary, mümkinçilikleri. Indi nime barada aýdasyň geldi? Ine şu wagtyny pul ýatyrjak adamlara şolara berjek birazjyk nime emma informasiýa, maslahat ýa informasiýa aýlyp kabul etseňiz. Ine meselem ine aýdaly daşary ýurtda, ösen ýurtlarda diýelim. Ösen ýurtlarda halk ýatyrym ýatyrýar. Ýatyrym ýatyrýar, bir aýlygyna ýaşap oturan adam az bolýar-da. Eger seniň bir az ekänine düşünjäň bar bolsa, pul ýatyrmak barada, ýatyrym etmek, goýmak, banklarda, ýenelerde ýatyrym ýatyrylýar, her ýerlerde ýatyrym ýatyryp bolýar. Ine şoňa biraz ekänine gözü ýetýän adam bolsa, şol adamlar hökmen ýatyrym ýatyrýar, goýmaýar. Näme üçin? Sebäbi bir aýlygyna ýaşap bolmaýar. Men şu wagt men diňe bir aýlyga ýaşaýan ýetem ýalançy. Dürli ýerlere ýatyrym goýýan. Ona da neme diýär şu ingliýsden bir nakly bar. Don't put all your eggs in the same basket diýär. Näme diýmek bu? Şonu men ýaman şo nakly gowurdum. Men gelenmadyma eşitdim o nakly. Hemme ýumurtaňy bir besediň bir neme sevediň içine goýma diýär-de. Näme üçin? Sebäbi ýykylaňda bar döwler diýmek. Şoň üçin pul ýatyraňda dürli ýerlere ýatyrmaly. Inni ýanky berilýän ipotekalar we kreditler bar. Ine şo barada aýdasyň belli. Bu kreditler halk ayaklanmak üçin, halk ayakta durmak üçin, halkyň türkmençe prostoy söz bilen aýdamda edenjegi galmak üçin o prosenti pesik düşük etmeli. Näme üçin? Sebäbi prosenti güýçli bolsa, ýokary bolsa, galyk bolsa, halkyň edenjegi galmaýar. Ine bunu göz tutmaly. Sebäbi Türkmenistanyň halky garyp, häzir edil döwürde. Men nemeleri göz tutmak ol
Ýeňil pay gadan nevitten nattan baýa oturanlar wa ya terror toporun daşta gurunnaky ýalýaglar wa bular gödeňe tutamak olar şeýle de gowy ýaşaýar olar günne millionlap gadan otur olar. Olara degişlerle halka degişli. Halk prostoy halka degişli. Şol halk ayağa galmak üçin beriljek ýa prosente pullar wa ana olar pes düşük bolmaly. Ine meselem aýdaly orsetdi. Bundan bir 15-20 ýyl öň meniň habarym bardy. Gete 20% da berýärdi banklary. Kredite pul alsaň 20%. Bu näme diýmek bu? 20%. Näme diýmek? Bul halky soýmak diýmek. Günmel manydy. Günmel manydy. Halky soýmak diýmek. 20% bank pul berýän bolsa. O hiç çaçandan aşağına çykyp bilmeýän. Hiç çaçan aşağına çykyp bilmeýän. Şol halk ölünçe 20 ýyllap, 30 ýyllap şol berisini berer oturar, aýlygalar onu berer oturar banka. Bu taýda hediledýän kim? Ýene bank bolýar. Hediledýän ýene bank. Halka zat ýok. Seni gün aýlygyny geçirir oturursyň. Bir garnyň dok, bir garnyň aç. Alanda adyňam näme? Oturan şu jaýyň meselem. Alan jaýyň bir 2 komnat ýa 1 komnat jaýlan bolsaň, şoň pulunu ömrüň ötýänçe berer oturursyň. Ne şey dip ayağa galmady ýaly diýe. Russiýanyň halkyny şey dip, hani näçe ýyl bar otur Putin. Näçe ýyl bol oturan Putiniň? 20-25 ýyl bolup bar, 24 ýyl. Gödüňe götürýäňizmi? Halk hini de aýlykdan aýlyga ýaşaýar. Ene, o edip gurumjurum gyryp çırp edip gazanýanlar. Ýöne guru aýlyga oturanlar ene şoň ýaly bir jaýala inip ýaňyr öýlenýän ýaş çatynjalar bar. Ene şulara da hiç şeýle mümkinçilik ýok. Russiýada. Ene şular täze çatynja, biz şulara bir kömek edeler, hal biz şulara bir 2 komnat jaýyň ana bir 2%, 3-4%dan berilip nimäsini, ýani ipotekasyny, kredit. Biraz gaýa galsynlar şular diýip bolar ýazat ýok. Türkmenistan onu nämeter? Sen kredite hiç zat alyp bileňok Türkmenistanyny. Aljak bolsaň näme bolmaly? Seniň legal bir edarada işleyen bolmaly. Senin bir diplomun bolmaly, bir edarada, bir diplomun ýok bolmalyny da sen bir edarada legal işleyen adam bolmaly. Ýöne häzir Türkmenistanyň 70% işsiz otur. Belki 80'dir. İşsiz otur. Sen işlemeyen adama bank hiç açan pul bermeýär. Täbi ol garant hökmünde bir zat ýa sen zalog goýarsyň. Bir işlemeýän bolsaň sen maşyny goýarsyň. Ýöne sen maşynyň aýdaly täze maşynan bolsa sen şoň ýarty pulunu alarsyň bankdan. Bankyny şoň ýaly işleýär. Eliňden gaňry prosentinem alýar. Şo maşynyň pulunu senin 2 edip ýedin alýar. Sen oňa ýarty pul, sana ýarty pulunu berýär maşynyň. Aýdaly maşyn 10 000 ödürýän bolsa sana 5 000 berýär. Ýöne sen ýedine gaýtaryp bereňde 10 000 edip berýän. Näme üçin? Täze prosent bar. Ne, şoň ýaly işleýär bank. Ýöne şolar ýaly zatlary bolmadygy üçin halkyň edenjegini galdyrmak üçin berilmeli pulun prosenti aşak bolmaly. Ine. Şolar ýaly. Ýa-ni ipoteka barada aýdymda. Ne, meselem Amerikada prosenti bundan 2 ýyl öň maksimum 4%. 3,5, 3,7, 3,75, 4, 4,25. Şota 4,5-dan känäli. Bunun öň. Ýöne 2 ýyl bäri häzir 8% boldy. Biz üçin gat uly. 2 ýyl da. Öň 4 häzir 8 boldy. 2 ýyl. Häzir kyn. Häzir jaýalýan känälir. Nawa. Ine şolar ýaly. Ine şu hadina watandaşlamada ýaýdanýan arasynda çekinýän, ýaýdanýan ine hadina diýip bir zat açypsyňyz diýmekler mümkin. Ine siz meselem
biz pul goýsak köýmezmi? Soň nähili bolar diýip pikirjinlenýän adamlar bardyr. Barasynda mümkinlik edýän adamlar bardyr. Ne şulara aýtjak zadym, ýani puluňyzyň 2 esse däl, 10 esse, 20 esse, 100 esse bolmagy mümkin. Ya boljagy görünip dur, mümkin näl, 100% boljagy görünip dur. Näme üçin täbi ýan gaýtysymyan şol obýektleri, şol ýerleri her kim ine satyn alyp başlara, ine şonu siziň gelecegiňizde goýýan ýanky nesiliňizde goýýan miras bolýar şol. Nesilden nesile geçecek. Meselem aýdaly 30 hektar ya 20 hektar yer aldyň. Sen şonu bir yer alaňdan soň aýdaly 3 bölege bölüň diýeli şo ýeri. 10 hektardan 3 bölege bölüň. Birisine şo töwerekde näme gerek? Meselem, şo töwerekde näme ýok? Sen ýaşap oturan töweregiň var ýa-ni yer alan, üçastak alan, yer satyn alan ýeriň töweregine näme gerek meselem? Aýdaly sadyk giteno. Sadyk gur. Şo töweregiň çagalar sen kabarsyn. Çasyn sadyk meselem. Ya aýdaly näme giteno? Kalbasa näme seh giteno. Adamlar kalbasa üçin şähere gidip getirýär diýeli. Gur. Ne пожалуйста. Et kombinat ya bolmasa näme? Ýanky kalbasa çykarýan. Ya da süýt dönümleri. Ya marojny çykarýan zawod. Sal, seh sal. Lokanam del. Kiçirä edip. Ýene şolary ýaly böleklere bölüp şeýdip işledip bolýar. Ýanky sen ogluň gyýdyň öwredörsiň işler, sen ogluň gyýdyňdan soň aktyk çoğuluklyň işler, şol diýilýän ýanky satyn alan ýeriň var, sen elinde tapusy hemme zady bolýar, dokumental hemme zady bar. Sen şoluň seniň nesliňe galýar şol. Sen aktyk çoğuluklaňa da galýar. Ene men şu ýaşap oturan ýerim neçe jaý baş töwereklerde bilemok. Sanap görmedim 50'den känrak mı kadýan 50 töwerek bardyr. Şu biziň köçe şu töwereklerde de. Ullakan yer eken şu näçe hektar yer. Bir wagtlar ýanky hazyna, Amerikanyň hazynasy şu uçastaklar satan wagty bundan bir asır öňdür belki, bir ýarym asır öňdür, 2 asır öňdür. Şol satan wagty bir adam alýar, bir ýaşly alýar. Soň şu aktyk çoğuluklaryna çenli galýar da şu ýerler. Ýöne ýakynly 50-nji ýyllarda, 60-njy ýyllarda bunu satyp başlaýar ýanky ýaşly. Satyp başlaýar da şol satan uçastaklaryny bölege bölýär. Satýar halka auksiona çykarýar satýar. Aýdaly bu uçastagy aşyrally diýil, bu uçastagy berdally. Bunu meredally, bunu miradally. Her kim özüne bir zat gurdy. Birinciden ona epetli pul girdi. Şonça wagtyň içinde sen market diýilýän zat bir ýerde duran bahasy, marketin bahasy ýokary kalmasa aşak düşýän nälir? Durup galýar ýöne bir 5 ýyl, 6 ýyl ýa-da 8 ýyldan reski galýar şeýle. Ine şolar ýaly senin 1 manadyň 1000 manat bolýar. Düşünýäňizmi? Sen 1 manat şu hazyna taşlan bolsaň, aýdaly bundan 5 ýyl öň. Hazyna 1 manat taşladyň sen. Sen 5 ýyl geçýär bolyn, sen ýanky 1000 manat bolýar. Men muny mysal getirip aýdýan. Belki o taýda 500 milyon boljakdyr. Belki 100 milyon boljakdyr dollarda. Men onu bilemok, ýöne mysal getirip aýdýan. Ine ýanky şu uçastaklar satan adam özüne bir 2 san uçastak goýýar, 2 san çagasy ýaşap otyr. Men ýanymda şu töwereklerde 2 san çagasy bar. O çagasy ýani meýem 85 ýaşyny hersi. Hersiniň hem ullakan uçastak goýýar özüne. Galanyň hemmesini satýar kahkalary. Ýanky 2 san çagasy bar. Bolar öýli işikli garry hem 85-86 ýaşyny. Ne şolar ullakan uçastak özüne goýýar. Bir ucuna da özüne jaý salýar, oturýar ýaşap.
Geçen yıl şo birisi iki doganyň birisi uçastagyny tatdy. Uçastagyny tatdy göden getirýän mädir nämetdi. Bir stroýçil, ýani guruluşçy satyn aldy şo ýeri. Özüm bullakan pulada tatmady onu, şu uçastagy näçe satdy? $450.000 satdy. Şo giden uçastagy $450.000 satdy. Indi ol ölüp giden atçysy babasy bir wagt alan bolsa ölüp gitdi ol. Ýöne şoň akdyklaryny şonu satdy uçastagy. Ol satyn alanma $450.000 berip satyn aldy. Şo ýerden şol uçastaklary 5'e böldi. 5 sanam şarňylapdyran owadan jaý saldy. 5 sany 2-3 etaş edip jaý saldy. Hersinem 1,5 million satyp otyr häzir. Şo jaýlaň hersini 1,5 million bir san jaý. 450.000'a çykardy. Şoňa 5 san jaýam hersinem 1,5 milliondan satyp otyr. Biri 1.250 tögöregi bar, birisi 1,5 million, birisi wapşe 2 million. Uçastagy bilen ýanky jaýynyň owdanyna nemesine, komnatlarynyň sanyna, şoň ýadatlara bagly, garajynyň sanyna bagly. Ine size watandaşlar. Azajyk şunu işletseň pul diýilýän zadyň özü gelip berýär. Düşünýäňizmi? Ine şol bizini 1 manat goýdyk welin şo nädip köpeler diýip özüni ýanky inkise gidýän adamlar bar. Şolar üçin aýtdym şunu. Azajyk kelläň işletip bilseň puluň özü gelýär. Ine ýanky düşünýäli şo pul goýmak meselesinde, hazyna pul ýatyrmak meselesinde hiç bir utuljak nemäň gumanaň ýok. Hiç çaçan utuljak bir gumanaň ýok. Islennik zat başdan başlanyna nollan başlaýar. Nollan başlaýar, soňol 1 bolýar, soňol 4 bolýar. Mana şolar ýaly. Men bu zatlar näme üçin size arkaýyn gurrun berip bilýän? Sebäbi men ýanky düşünýäli aýlyga ýaşaýan adam däl. Diňe aýlyga ýaşasam ol ýetirilip bolmaýar. Diňe aýlyk diýilýän adam. Şoň üçin goýum goýýan, ýatyrym ýatyrýan, islendik dürli ýerlere ýatyrýan. Ne şoň üçin men şu edil şu mesele gedek gelen arkaýyn gurula bilýän. Aýdyp bilýän. Sebäbi başymdan geçiren atlamay diýen. Başymdan geçiren atlamay aýdyp berýän size. Meselem aýdaly şu biznesmenler bolýar. Öňden bäri biznes edip beren biznesmenler şular ine bankrot boldy diýeli. Pulu köýdi, ýa bir nimedi, ýatdy, ýa bir şoňa bir zatlar boldy aýdaly bankrot. Bankrot diýilen birden bolaýa. Ýöne şu bankrot boldy diýeli. Ine şol öňden biznes edip aýaga duran adam elbetde iki kategoriýaly adam bar. Biri ýanky kakasynyň, ata-babasynyň geçen baýlyk. İkinci kategoriýada da özü gazanyp, nollan özü gazanyp aýaga duran adam. Onun ikinci kategori, iki tane kategoriýaly adam bar. İkisem pullu diýeli. Ýöne inni şu atasyndan gelen birinci kategoriýaly adam. Atasyndan geçdi, baýlyklar geçdi, o geçdi, bu geçdi, mülk geçdi, mahallar geçdi, zabot geçdi diýeli. Şu adam bankrot bolsa, biram özü nollan aýaga duran adam kösenip, gynanyp, erdirli kynçylyklardan geçen adam, şu iki adamy ikiden bankrot boldy. Haýsy ýene de başyna alyp çykyp biler öýdäňiz. Şol iki adamyň haýsysy ýene de başyna alyp çykyp biler. Haýsysy ýene de öňkü ýaly aýaga durup biler. Şu wagtky ýanky aýdaly finans derejesini haýsynyňky ýanky ýene aýaga durup biler. Elbetde özü aýaga duran adam, başdan nollan başlayan adam ýene de bankrot bolsa, ýene de başlap biler öňküsi ýaly. Ýöne öňküsiniň soňky sapar has ýeňil gazanyp biler. Näme üçin? Sebäbi öň başda başlanyna adam kynçylyklarga başdan geçirýär. Bir topar dokument düzetmeli, bir topar ýanky guruluşyk etmeli, azap çekmeli, onuň buny düzetmeli, garaz işken, o işken näme? Onuň ikilenji gerek şonu gaýtalamaly bolsa, seniň eýýäm
elinde strategik ýanky planlaň ba. Näme etsem öňkü idenatlaryň hemmesini bir-birden ýanky ýaly edip başlaýan inni bu sapar köp ylgamasyzdan öz bolup gidip berýär. Ya, şolar ýaly. Ýanky şol adama ýene 5 ýyl berdi. 5 ýyl berýär. Wagt 5 ýyl berşoňa ýene öňküsi ýaly bolýar. Sebäbi sende ýam opyt bar. İkinci gezek ýene täzelen gaýtalamana opyt bar. Islenip biznesmenler şoň ýalyr. Gaty azyr içinde özüni alkogola berip, ay menine bankrot boldum, lap geç bolup, depressiýaga girip, ara geçip, ýenedip, bonýal edýän gaty azyr. Sebäbi biznesmen adamlar öň bir şu tapgyr geçen bolsa, şu agyr ýoly geçenler, ikilenji gezek bankrot bolsa ýene de geçer. Özü ýene ikilenji gezek aňsatlyk bile geçer. Sebäbi ýem öňkü eden işleri öň bir zady, iki zady, üç zady edip görýär, ýalňyş bolsa dördüncini etmeli bolýar. Bu sapar sen gowy bilýäň, ikinji sapar näme etmelisin bilýäň. Ine şoň ýaly ýanky nemeler barada da aýdyp geçeýin ine şu nemeler bar. Ýa bulara VIP ýa-da altyn hasabyň eýeleri diýip aýdaly. Şu hazina birinji başta şu daşyň aşagyna el goýanlar bar. Ine bularyň ýoly mydama neme bolýar? Ýaşyl swet ýanyp durar diýjek bolýan. Hem öňde barjylar, hem inisiatorlar, hem entuziastlar. Ine bularň hemmesi ýanky birinji pul ýatyran adamlar. Ine bularyň orny başgaça bolar. Ine bular has ýeňilliklerden peýdalanyp bilerler. Sebäbi bular şu hazynanyň başyny başlamaga, fundamentini guýmana kömek eden adamlaryň ýanky nemesi hazynany tigirlenmek üçin, hazynany ýöretmek üçin kömek eden adamlar bar. Ine bularyň orny başgaça bolar. Bulara ýanky altyn hasaply adamlar diýip aýdaly. Ine soň bir adam bererler, üstüne ýaşlar işläp otur. Tak bulara da ýürüti at bererler. Ine şoň ýaly, ine meselem Amerikanyň ýanky hazynasy barada aýdyp geçeýin. Buňa bärde ingilisçe treasury diýerler. Ine şu treasury diýmek, hazyna diýmek. Şu döwletiň hazynasy bar. Ine Biden paprobuy elini goýup görsen şu hazyna. Ya telefon galyryp maňa plança milliard getirip gidin diýip bilermi Biden? Hazynaň eýeleri bar. Hazynyny ýöredip oturan neme? Ulu kampanya, idara. Paşolýar. Näme üçin? Garaşsyz. Hiç bir zatdan garaşsyz hazyna. Ine garaşsyz bolanyna paşol diýip bile etlenip neme? Onu boğunup maňa bar plança milliard getirip git diýip aýdyp bilmeýäň sen. Sen aklyňdan çaşan, aklyňdan adaşan bolmaly onu aýtmak üçin jaň edip. Gözüňe ötürýärmi? Putin aýdyp bilýär. Putin Nabulyna aýdyp otyr. Plança milliard geçirdi plan ýeredi. Ine şoň ýaly hazyna ýok ýerine islenlik adam şey diýip bir penjeden urýanlar. Ine ortatda Gazpromyň nemeler başlyklary öz ýerine edip berendirler. İslan ýerine penjesini urup islan milliardlaryny alyp halka zat ýok. Döwlet ösenoga. Russiýa ösdimi? Owadan guruluşyklary bar, owadan restoranlar bar, owadan jaýlar bar, ýüzi aynaly. Bar. Emma sen garyp halkyň çetirek owalara gidip görüp tualetleri ma ýok, ýykylyp ýatyr agaçdan. O näçinji asyryň agajam belli däl. Tualetleri ma daşyny olaň. Şu özüm gazdan bir günne Russiýa $1 milliard alýar, inanýaňyzmy watandaşlar? Russiýa bir günne gazdan $1 milliard pul girdi. Halkyň aňrak ýöreseň, tokoýa barýan halkyň öýünde gaz ýok. Ne? Size hazyna ýok bolsa şeýle bolýar. Ne şoň üçin biz hazynany döretdik. Hazyna döredilmese bolmaýar.
Hazine döredilmese Türkmenistan kurup bolmaýar. Ine şoň üçinem şu gepleşigimi men şutaýda tamamlaýyn. Menim häzir işe göremeli. Şol hazine bolmasa Türkmenistan kurup bolmaýar. Ödem nizavissimi bolmaly. Hazine diýilýän zat. Hiç bir zatdan, hiç bir prezidentden, hiç bir idaradan, hiç zatdan nizavissim bolmaly. Garaşsyz bolmaly. Ine şonu hazine bir güç, şeýle bir güç. Ine men şu hazinede uly bir güç görýän. Hiç bir zada boyun egmeýän bir ullukan, bir güçlü bir neme görýän. Hazine. Sebäbi ähli mülk hazineň elinde. Onu istese satyp bilýär. İstese satyn alyp bilýär. Şo mülkü elinde hazineň. Ne şoň üçin men hazine diýilýän zady uly bir güç görýän. Şeýle bir güç, moş diýe ortlar. Ene şol hiç bir ýerde boyun egmeler. Hazineň boynu egilmeler. Hiç bir zadyň öňünde, hiç bir puwdoň öňünde, hiç bir prezidentiň öňünde, hiç bir parlamentiň ol maslahatlar, ýaşullyk maslahaty, halk maslahaty plan bitsekä hiç birine boyun egmeler. Iň bärkisi Türkmenistanyň ýa avialiniýalar bar. Şolar ama prezidentden garaşly. Şol bir samolyot satyn alýa, öýdem gol çekke. Yo satyn almady alano. Sen avialiniýa sen. Sen avialiniýa sen öz başdak bolmaly. Samolyot ýetenokmy seniň nemäňe? Avialiniýaňda azmy samolyotyň? Alarsyň, satyn alarsyň. Gatnaýan reisleň köp. Iznашивается. Samolyot nemesini ýitirýär. Ýa-ni könelýär. Köp bolanyňça. Bitlenik zat ýaly. Sen alyp durmaly ony. İşgärem özüň alyp durmaly. Olardan garaşsyz. Okudýanam sen bolmaly. Şu stewardessa diýe nemelerem okudýan sen bolmaly. Öz instituty bolmaly. Avialiniýa. Lotçyklar zatlar okudýan. Bunun bir ýerlere gidip okuýar türkmenler ama özüni lotçy okudýan nemeseme ýok. Institut, universitet hiç zat. Gidip Ukrainada mı, üniversitede mi? Nime daha ne ölen yeri, ölen kutoran yer Pakistan var. Şo taýda okuyar lotçyklygy gidip türkmenler. Ine. Hazine ýok bolsa şoň ýalyk bolýar watandaşlar. Çağalan edil sülgünün cüjeleri ýaly onno kar ýörer, bu ýurda gidip okar, o ýurda gidip okar. Öz hazineň ýok bolsa şeýle bolýar. Tergedzan bolýar. Hazine bolan bolsady, şu berkýän gaýtdymy? Şoň hazine bolan bolsady, öz çağalanmaz, öz ýerimizde okardy. Lotçygam şo taýda okardy. O fizikam şo taýda okardy, himigam şo taýda okardy. Ene şoň üçin ýa-ni gelecek hazineň nemesidir diýe, gelecek hazineň näme diýdi işte de okady. Nesil hazineň güýjüdür diýe, hana. Nesil hazineň güýjüdür diýe. Biziň ýa-ni bilimli ýaşlarymyz hazineň güýjü. Hazine gitdikçe güýçlenir. Bizine ýaşlar gerek ýa-ni bilimli, ilmli. Ene şonu konkurensiýa da bolar. Bir avialiniýa bolmaz. Bir näçe avialiniýa bolar. Öz arasynda konkurensiýa bolar. Universitetlerim şeýle bolar. Konkurensiýaly bolar. Bir san universitet bar. Medisina universitet bar, bir sanjyk. Näme üçin beýleki vilayetlerden şo taýda gidip ýaban ýatyp Aşgabatda okamaly? 7 ýyllap, 6 ýyllap. Näme üçin? Bir san institut bar. Medisina institut, bir sanjyk. Näme üçin her vilayetde ýok? Ya adam sany ýetenokmy bolam? Ýetýär. Hazine ýok bolsa şo zatlar bolýar. Gözgüýni durmuşymyz. Türkmenistanyň içiniň durmuşy gözgüýni hazine ýok bolan üçin şeýle. Ne watandaşlar. Menden bu kadar. Bolýan men siziň bilen siziň ýazan datlaryňyzy okap ýetişip bilmeýän eger soragyňyz bar bolsa ýene bir 5 minut wagtym bar.
Sorag ýok ýaly. Sorag ýok ýaly. Hemmesi salamlaşypdyr, öz arasynda gürleşýärler. Bolýany men okap oturmaýyn, bu ýazan zatlaryňyz öz ara ýazaşypsyňyz. Bolýa watandaşlar gelip diňläňiz üçin gaty minnetdar. Netije çykararsyňyz diýip umyt edýän. Awa da bir özümçe size düşnükli bolýar, prostoy dil bilen düşünürjek boldum. Soň bu gepleşiklerin intak dowam bolar. Ýene de dowam eders. Bolýany. Sag oturuň. Hoş sag boluň. Ýene bu taýdan çykyp bilsem men. End stream diýer. Bolýa sag boluň watandaşlar.